Ene umumgirliklerden göz başalyan medeniyet diyen parasatlı at bilen barha köp adamlaryň sevgisine münasip bolýan bu eserin tanıştyrış dawalary ýokary ruhanyetli gösterýär. Daşod welatynyň häkimliginiň guramagyna geçirilen dawraly maksat täsirli bilen tapawutlandy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüniň şatlygyny goşulandyryp, arkadaly gahrman ferdarmyň täze ajaýyp kitabynyň neşir edilmegi taryhy wakalaryň birini urly. Bu davrada şykşedenler el yetmez bakaly eserin ähmiýetini nykdap bellemek bilen onuň many mazmun hakyny anyk mysallary esaslanyp gurrun etdiler. Ene şäheriniň türkü dünýäsiniň medeni paýtaty diýilip yglan edilen ýylyny bu kitabyň neşir edilmegi giň okujular köpçüligi hemde dünýä jemgyýetçiligi üçin aýratyn wakadyr diýilip çykyşlarda bellenildi. Bular barada aýtmak bilen dawra gatnaşylar hormatly prezidentimiň täze kitabynyň ýokary ähmiýetini nykdadylar. Kitabın her bir bölümünü, her bir babyny öwrenmäge degişli maglumatlaryň we wakalaryň bolmagy aýratyn bellenmäge degişlidir. Olarda kitapda beýan edilen döwrüň wakalary, şol döwrüň ykdysady durmuşy, gazanlylan beýmeşhur uly ötüşler täsirli beýan edilýär. Bu kitap garaşsyz, baky bir tarap döwletimiziň binýadynyň berikden tutulandygyny, onuň geljeginiň nuranydygyny akyl ýetirmäge de mümkinçilikler edýär. Arkadaly gahrman serdarymyzyň dünýä sivilizasiýasynyň ötüşlerini uly goşunt goşan mähriban halkymyzyň müňýyllyklara uzap gidýän taryhyny, ajaýyp pikirlerini, täzeçil garaýşlaryny aýdyň şöklendirýän bu ajaýyp eseri ruh gymmatlyň egsilme çeşmesi bolup, köňülli ruhlanyrýar, uly buýsunç döredýär. Davrada çykşedenler täze kitabyň şuň many mazmunlygy, çeperçiligi we täsirli bilen tapawutlanýanlygyny, onuň bahasyny ýetip bolmajak gymmatly gollanma dogwarda aýtdylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüniň berent ruhuny laýyk derejede ýetgiderli ösürilýän halkymyzyň maddi we medeni mirasy, ak buğdaýyň ilki dören äni topragynyň beýik geçmişi, gadymy mekanyň täze ýamyzy ajaýyp nişanly urlan, arkadan şäher bardaky buýsunçly, paýhasly pikir garaýşlar täze kitabyň ähmiýetini hasam artdyrýar. Mähriban ýurdumyz baý taryh geçmişi, milliligini saklap galan medeni mirasy bolan gadymy merkezleriň biri hasaplanýar. Pähim paýhas ummany, magtym uly pragyşgary bilen geçen ýylymyzda müňgirliklerden gözbaşalyk gaýdýan taryhymyzda, milli mirasymyzda söýgü duýgularynyň we düşünjeleriň fazlaşykly owazlanmagy uly many mazmuny ýedir. Miras biziň ruhy ahlak gymmatlygymyzy öz bolşly jemleýän, ýezgider baýlaşdyrýan insaniýet dowamatynyň gowhar hazynasydyr. Watan mukaddesliginiň egsilme çeşmesidir. Bu ýysançly portretler wesenen bu davrada şeýle ajaýyplyklar bardy, täsirli gurrunlar edildi. Hormatly adamlar, men sizi öňe bilen hormatly prezidentimiziň akyl paýhasyndan hem ýiti zehininden hasyl bolan türkmen halkyna bize sowga edilen şu ajaýyp kitabynyň äni müňýyllyklardan gözle salyan medeniýet adly kitabynyň bize gelip gowuşmagy bilen çyn ýürekden gutlaýan. Gadymy äni topragy halkymyzyň uly ýylyň sultany uly sarpa goýan ak buğdaýynyň ilkinji ýüze çykan hem ekilip başlan ýurdudyr. Hormatly prezidentimiň täze kitabyny Türkmen topragyna kemale gelen we bütün dünýä taryhynyň ötüşine özüniň oňy täsirini ýetiren äni medeniýeti ady bilen ma'lum bolan iň gadymy ekrançylygyň döredilen medeniýeti barada söhbet açylýar. Şonuň ýaly ony dünýä taryhynyň ötüşiniň her bir başgan çağına, sivilizasiýanyň döremeğine hem de pajarlap ösmeğine goşan Türkmen halkynyň müňýyllyklaryň dowamyna döredilen tarihi medeni mirasyna münasip baha berilýär. Gadymy Änew şäheriniň türkü dünýäsiniň medeni paýtagty diýip yglan edilmegine ören uly many bar. Çünki bütün dünýä taryhynyň ötüşinde ilkinji gerek adamlaryň ekrançylyk bilen meşgullanyp başlan merkezleriniň biri Änew topragy bilen baglanşyk kıldyr. Kitabyň many mazmunynyň ýokarydygyny hem de biziň ýurdumyzyň gadymy ýadygarlyklary barasynda ören gymmatly maglumat berilenligini aýdyn subut edýär. Gahrman arka dağımızın ata ýoluny münasip dowam etdirýän arka dağly serdarymyzyň ömri uzak bolsun, başlary dik bolsun, ýyl ýurt bähwetli, ähli adamzat ähmiýetli alyp barýan tutumly işleri mundan beýlägen rowaj alsyn.
Täze neşir many mazmuny boýunça da, çeperçiligi wagtda da, ähmiýeti dogrusyna da ören gymmatlydyr. Täze eýýamyzyň toýly günleriniň ruhy şuglasyna öwrülen bu ajaýyp kitap üçin arkadaly gahrman ferdarymyza tüýfrekden hoşallyk sözleri aýdyldy. Tabarada welaýatyň medeniýet we synawy saatlarynyň giň öwrümli çykyşlary ýagnanyrly. Hoşowala aýdymlarda ösýän, özgörýän, gülleýän, gül açýan mehriban ýurdumyzyň, agzybirliň we jewsliň, ruh bilentliň kemde zähmet ýeňişleriniň nurany geljegiň wasp ýetirildi. Tanıştyrış tabarasynda hormatly prezidentimize ýüzdenme kabul edildi.